Bilmejäňde salam täzelikde täze gepleşik moda bolly gepleşiň ady müňden miri gepleşik hakynda menem öz pikirimi aýtmagy makul bildim dostlar. Müňden miri gepleşigini ilki bilen ýaşy goşunyp guramaşyk işleriň üçin şu gepleşigi taýynlanyň üçin ýaş talantlar bize görkezden üçin saňa sag bolsun aýdýan. Sen bolmadyk bolsaň gaty köp ýaş talantymyz, ýaş sagajyklymyz tanap bilmejekkenik sag bolagam ömrüň bolsun oň üçin. Gepleşiklarda hemme TikTok şu öz pikirini aýtdy. Menem iň soňragynda dogry aýdyn, ba iň soňunda aýtdygam hemmeden köp like, hemmeden köp prosmotr aladyn. Ada da tomoşaşy ýokmunda gözden geçirenden boyunca menem öz analizam etdim dostlar. Başlasından başladı. Alıp başladı Pelwan Mukoyev. Geçmişde oň bilen şahsy bir şekilde öýdüni ýigrenýän bolsam bir näçe gerek oň bilen düşünşme Instagram döwrü 2019 mi ýigri şo döwrü Instagram döwrü. Söýüşanam bolsa şahsy karakter tarapdan ama öýdüni ýigrenýän bolsam ýigi döldür hakyny ýeme diýe. Gepleşiyorum profesyonel alıp barya, go alıp barya, onun için maladet, go alıp barya taylapsınız, go alıp barya, operatorlarına da öğren, go, ona da sözüm yok. Yani montajlan, yaşı koşun, montajlan, ağam ben birinci bölümden görüyen, benim her bölüm ayratin görüyen, video çekeyim. Ondan da her bölüm görüyen, montajlan, sen kavr yerde, yarışyanlara gel verik, giden harika şey diyen dağıtlan yerlen var, o zaman Pelwan Mukoyev'in gel dağıt diyen, o tayla kamera düşen yerler var, ne to yerler, hani yarışım benim müngede çekten şu videonu, müngede çeksemem, işte yerlerini ayır koy. Yani sebäp köp ýerde ýalňyşlyk käbir hereketler gidýär. Bar buraya montajlan şoň ýalyk yerlerini göýüp montajlan bir kontrol edýär şoň ýalyk ýalňyşlyk ýalňyşlyklar ba, ýalňyşlyklar ba, ücret aýnan goýlanamada täzeden kontrol et sebäbi. Men bir adaty tomoşaçy men şolar görüp bilsem, ücret ordan emmekşem göründir. Inni jüriler emin agzalar içinde birinci bilen baştan ayak, döwran sapar baştan ayak gat hemme o aýdýan tesbirlerini dinledim, ören gowurlya gat köp ýerine hani ulu adam şu alamadygam bolsa teknisini ýerine goýber ýani hiç kim göwne diýmen gülýär hakiki ýaşly adam hakiki emin agza ýokmuny ören alyp barıp durýan super döwran sapar taşagam. Maral Durdiva da 200'li bir emin agza diýip pikir edýän Türkmenistan halk artisti bolsa Türkmenistan ören adalan bagşam bolsa men Maral Durdiva täzekde tanadım şu gepleşikde soň tanadım. Adyny eşdýärdik öňem. Onun men ağladı bilýän bagşy ýok, men bagşlaryň içinde ağladı bilýän ýok diýip prosta ýarşa gatnaşmagyna gelýän sagajyklaryň aýdymda gözünjeydi o kimi göre hiç köşürek aýdym aýda Türk aýdymam bolsa gözünjeydi o Amerikan aýdymam bolsa gözünjeydi o tür orada aýdymam bolsa bir duýgulara aýdýar ol gözünjeydi o tür men ağladı bilýän ýok diýip her birine ağlap çykdy. Maral Durdiva bolan onu çalsın men hanamadym Maral Durdivany. Gepimi özüm başkalara karşı. Bir sagajy nemet ýa-da 5 hemmemizin adymyzdan 5 gidiver diýe. Eýlek ýanyna oturan emin adalar jürilere gram hormat ýok. Onu ýalaklar aýyryn gaýrat edin men halamadım şonu. Sen halif ba. Köp aýdymlara ýeterlikli baha berbilen ok. Biram şu rapçiler dağıtlar gelýär. Rap şora soğuk karaya. Rapçiler dağıtlar gelýär. Rap sagajlar gelýär. Olara bir hilek agyr soralar berýär ýa-da bir sözüň aşagyna söz goýup bir hilje edip soralar berip görýär. O hep kabul eden ok. Hani täze çykan zat ýalyk olar üçin bilem ok. O kan priznamat etmejek bol bir hiljek nemese oň ýerine de Pelwan Hanmuratov ýa-da Haji Ahmet falma maslahat berýän. Edil halk aýdymşy gerek bolsa. Inni gelýär täze jürimidet ingo ýerine. Täze jüri paragat parrym gaýdyp Hudaýyň hak üçin edil özüňe hormatyňa bolsa gaýrat etdi jürilikmidir, şoň emin agzalykmydyr ýa-da şoň ýalyk beýimçi diýilýär, toýly şoň ýalyk ýerlerde daýyn özüňi da görkezäýmen. Sen kowerat neme göre tezegirä iki jaýdym ara sen bir çağajyklar gelýär, agyr kommentariýalar, çağajyklar gelýär. Şoň ütgeşik zadyny görmedim, sen ütgeşik zadyny görmedik bolsaň süýjü sözler bile gaýtarman. O rap çağajyk geldi bol oňa söýüşip bir Allah ýardy programlaşyp geldi oňa da sen maňa internetde sen olar sen emin agza däl o sen olar bile diňine ýarşmana gatnaşan ýaly edip kimin bir hilek kimin gün ýüzlerine bir şey gaty basy aýdyp agam özüňe gella çak bara ýaman agressiwni emin agzar o sen o şunun bilen aýdan agressiwni sen rap çoglanjyp geldi bolyn halk aýdym bilýän estrada rap çoň ury ol rapçy 6 ýaşynda sen 6 ýaşynda bat näme diýdin malak ýadym diýdin. O gelipdir repin aýdypdyr gidipdir ay oňa her zat dik gördüň o agam inni gaýdyp Hudaýyň hak üçin ýene aýdýan özüň silýän bolsaň emin agzat bolma seni başdan aýak alamadym birat muçak ýigrendim seni gatym görme ýigrendim diýip Ankida da açyk diýip TikTok'da video ýa-da kommentariýaňam ýapaksyn gepleşiň täze zanlaryna garaşýas üstünde gardy wediyat ýarşy gatnaşan jiglemedi hemmejaňyz superlananna saýlanmadyklar diýip däl ýaty özüňiz görkezdiňiz hemmejaňyz münsilen diňledim jaňyz sag bolsun berekella hemmejaňyz bir-biriňizden zehinde dowam edin.